Halkary ýarışynyň jemleýiji önem netijeli boldy. Ýarışda oňatlaşan türgenler öýlerini başlanyklaryny görkezdiler. Karşıdaşından üstün çykyp, ýeňiş kazanmak gajagy her bir köççüde aýdyn görünýär. Halkary ýarışynyň ýokary golamışlykda geçirilenini halkary derejeli hünärmenler, tälimçiler bu ýysançlan belleýärler hemde oňa ýokary baha berýärler. Bellenşýäli halkary ýarışyň geçirilýän günlerine oňatlaşy türgenler üçin ýürüte medeni maksatnama hem taýýarlany. Örän gadakly hemde çekeleşli ýagdaýda geçen halkary ýarışyna oňatlaşan türgenler öýlerini kuýupdyr başlanyklaryny görkezmäge dogly mümkinçilik aldylar. Bugun paýtagtymyzyň Kuşt we Şaşka mekdebinde 3 günläp dowam eden halkary ýarışynyň jemlenip, onda ýeňiş gazanan türgenleri syýlamak dawarasy uly ruhunatlyga wetsendi. Şeýlekde 2025-nji ýylyň 15-nji 19-njy iýun aralygyna paýtagtymyzyň ýürütüleşdirilen Kuşt we Şaşka mekdebine sportyň kuşt görünüşi boýunça 8, 10 we 12 ýaşly türgenleriň arasyna geçirilen halkary ýarışyna kuştyň rapid we blitz görünüşleri boýunça umumy medal hasabatyna Türkmenistan 7 altyn, 6 kümüş we 6 brons jemi 19 medal galanyp, birinji orny eglemek bilen ýarışyň ýeňjisi boldy. İkinci orna 4 altın ve 3 gümüş jemi 7 medal gazanan Özbekistan Respublikasyndan gelen ýaş köççüler münasip boldylar. Üçüncü orny 1 altın, 3 gümüş we 3 brons jemi 7 medallar gazanmak başaran Qazaqstan Respublikasynyň ýaş köççü oglan gyýlary eýlemek başardylar. Şeýlekde paýtagtymyzda kuşt boýunça halkary ýarasy üstünlikle tamamlandy.